Gadymy bizim öýüniň Garadaş aýak obasynyň edil taýak atym günne gorsunna kulawar gonomçylyk bar. Bu gonomçylygyň gonom maşy Hadyr Uly Işanyň neberesinem. İşan mardaky maglumatlarym onçak bilip baramzok. 1947-1997 ýyllar aralygynda bu owaň 100 wasalykly ýaşap namazhon, molluşur adamlar bolan Nurberdi çalaň Xan çala. Nur Sehet begenjiň moýluş mollaň Hojamrat guluň Sary garaň bally döwletiň we başga da onlarça takwa adamlaryň beren maglumatlaryna salgylanyly. Iň esasy maglumat çeşmesi Hadyr Uly Işanyň öz eline we oň ogullugy Kene Işanyň eline okap gören sowadan adamlardan alındy. Ýa-da olary görüp diňläp gören adamlara salgylanyly. Hadyr Uly Işanyň okanlaryň arasynda Kakajan molla welle ogly, Günnowdy berdi ogly, Kene Işanyň okanlardan Oraz Muhammed Ommok, Hudaý berdi gulum, Gurban adamjykdagy bar. Şol okanlardan Murat Goşa ogly, şükrallah 80 horak ýaşap, aramyza maslahat berip gezip ýör. Hadyr Uly Işan Pahyr 1824-nji ýylda Bäherdeniň gadymy Daşlyk obasynda dowulupdyr. 1912-nji ýylyň 8-nji awgustynda ýallyrak ýyllada dogan güni bolsa, bu dünýe bilen hoşlaşypdyr. Bizim öýün obasynda oň öz nesilleri ýaşaýarlar. Bäherden ýylynda oňa ýakyn bolup biljeklerden şuun ene güýjüň, häzir aman esen ýaşap ýören Nurgelli güýjüň, aşyrgelli Nurberdiň adyny agdaýarlar. Pahyr Annamrat Mürçeliň Bäherden adamlarynyň berýän maglumatlaryna görä Hadyr Uly Işanyň kakasynyň lakamy Abyş Molla hakykady an hal bolupdyr. Abyş Mollaň 3 ogly bolupdyr. Hadyr Uly, Nunno, çapy atly ogullarynyň 3dem musulmançylykdan sowatly bolupdyr. Abyş Molla öz utamyşy bolan soň Ağa Işan bilen gatnaşykly ekeni. Şo sebäplem Ağa Işanyň maslahaty bilen Abyş Molla özüniň iň uly ogulyny şo wagt musulmançylygyň uly hojagy bolan Hywa Bukhara uradýa. Hadyr Uly Işan Pahyr adam maşy daşdan aty diýip aýdar ekeni. Şo garadaglaň garadaşlar ýaly agras sallamly, sessiz, salyhatly başy bilen oň özem agyr günler başdan geçirdi. Oň edil şeýle bolajagyny Işan agaň özem bilmese bilen okdy bolen oň süňňi syrýady. Ol 14 ýaşyndan başlap musulmançylyk sowadyny alyp başlan soň oň kakasy Abyş Molla öz oğlunyň okumagyny, bilimdar bolmagyny juda gowurýady. Ol Ağa Işanyň kakasy Gurban Nadar Molla bilen gatnaşykly bolan üçin öz çagaňy ilüniň zehinli perdentlerini okutmak pardy işleň biridir diýen oý pikir oň kellesinden gije günni çykan okdy. Ol şeýdip ogly Hadyr Ulyň öz obalaryny musulmançylyk sowadyny almagyna sebäp boldy. Hadyr Uly Kur'any ýatdan okuyan, üren salyhatly ýigit bolup çykdy. Şondan soň ol Hywada Bukhara 3 ýyl 3 ay okap, onun 5 ýylda alınmaly sapagyna çykyp belli. Kemsiz güýz düşüpdi. Gece bilen günnüýüň sagatlaryň wagty doklugy deňleşipdi. Bukharaň badarlary, şäheriň gugulläp duran köçeleri, her çada aly hewren ýaly tolkunlap ýatan mehnet paýannyk gawunlar,
Garragaýdylar, zamçalar, ullokan suw kädiler düňdörülşer ýatardy. Sary kişmiş midir, nowul nabat mydyr, isleýän zadyň bazarda bardy. Şo günlerde medreseň piri okap oturan taliplaryň arasyna gelip şeýle diýdi. Ýene-de 3 aýdan Hadyruly awyş oğluna sopuluk pirlik synagy geçjek. Ol taýýarlanyversin. Muhammed peýgamber zamanyndan öňkü soňky Kur'an inmegi 7 gat asman, 7 gat zemin, ilahiýetiň guruwy, peýgamberler, 4 şaryarlar, 12 imamlar, ötüp geçen sahabalar we pirler wagtda sowal bilen ýüz tutulmak ahmal. Ýene kimiň islew bolsa aýdyň. Taliplan käbir bir hili nägililikli seredişdiler. Olaň biri, pirim, içimizde 5-10 ýyllap ömrüni hüzürede geçirenlerem bar. Hydyrgula ýaňy bir 3 ýyl boldy diýdi. Pir ýüzüniň uğruna berde haýylyň hasaby ýöredilmeýe. İslam musulmançylygyny ilahiýeti nähil edip alyp çykyşyna, sapak düşerşine seredilýär. Öz göwnüňde laýyk hasap edýänge taýýarlanybermeligi aýtdy. Aradan dowr 3 ay geçdi. Çarşenbe günüdi. Akşamsy bilen ýawan gar sırap penjereleň aýnasyny örtüp dur diýen ýaly. Ertirden soň gar hasam borowanlap birdem ýagdy. Birdenem gün ışrap görünýär. Hydyrly muny ýagşylyga ýordy. Gödýetimde galyň garyň çökmegi, gödýetimi örtmegi, nurlugynyň ýalpylap çykmagy Allahyň gudraty bilen bolýan zat. Alemi yaradan Taňryň ziyapaty. Sadagasy gitdim ýagmyr. Sadagasy gitdim günüň nury diýip pişirdidi. Taliplan biri ondan näme diýäň diýip soranna, Hydyrly eýem Gurhanyň şemsi gün süresini we Suratul Agla suresiniň 1-nji aýatyny okap bolupdy. Hydyrly okap bolup okan ayatlaryny öz diline daşyndan aýtdy. Nurany günüň asmana göterilip öz godagyň çoğuny äleme ýaýyp kuşlukdan nur paýlayan günüň öňünde baş egip secde edýän ey bir var Allah, päklikde, gahar gadapda, rehimdarlykda, abray mertebede, alymda, yaratmakda, her sıpatlarda sizden umydygärdirs. Öz penaňda sakla. Amin. Şu sözler aýdandan soň Hydyrly da izan bolup duran garyň içinden edil medreseň daş bosogosyna durup ýalpyllap duran nurly güne bakyp ony ýüzüne syrly. Soňra pirleň arasyna oturup musulmançylygyň kady kanunyny jary edýän, şol esasda görkezme berýän müfti şeýle diýdi. Allahyň benneleri hem Taňra hem musulman ymmatyna ýakyn taliplar. Şuň çarşenbe güni siziň taýýar bolanlygyňyza pata beriljek. Hudaý çağırynda geliň orta. Bismillahirrahmanirrahim diýip Hydyrly orta çykdy. Duruşan orta boýly, juda salihatly ýigdiň keşwi özüni alyp barşy oturanlaryň hemmesiniň ünsün çekdi. Öýle namazyna çenli ondan pirlik nusgasyny, sopuşlugyň ýollaryndan jogap aldylar. Namazdan soň günorta çaýna haryndan gelip, ýene ýan kotowda
pirlen göwün hoşunnak sowallardan soradylar. Ýürek bilen okapdym pirim. Şeyh Necmeddin Abdullah Muhammed Razi oğlunyň ýazan kitabydyr. Eýranly jahana meşhur pirlen biridir. Ol Necmeddin Kubraň müridi bolan Nurwe şägirdidir. Ol Reydiyen ýerde jahana gelipdir. Oňa ýyl arasyna daýa Abu Bekrem diýilip atlanyrlypdyr. Şingizhan Eýrany weýran edenne Kiçaziýagy diýe. Şo ýerde oňa Jelaleddin Rumy gabat gelýär. Necmeddin Razi ogly 1256-njy milady ýylyna aradan çykýar. Oň Mir Sadyl Wada kitabyny okumadyk talip ýa-da sopy musulmançylyga kynlyk bilen göz ýetirer. Hadyruly işana ýene-de bir näçe sowal berdiler. Göwünleri ýeten soň ahyrynda da sowal bermän goýdular. Müftü Gurhan okudy. Hadyruly abyş molly ogluny kämillik berilýändigini aýan etdi. Hadyruly argyşa baranlara goşulyp ahalaga aýtdy. Kerwençiler oň beýle sowatly adamdygyndan bihabardylar. Gurhan okap oturan namaz kılgan adam bolan üçin Hydyrula işan ağa diýip bilýärdiler. Kerwen başy ýaşul bir gedek oňa çaý içilip oturka şeýle diýdi. Nim yerligiň bäherdenlimi? Hawa agam bolup bilsek bäherdenlidir. Tuğuleme. Bäherdeniň şeýhlaryndan mı ýa-da mağtym işanlaryndan mı? Men aslym garamayak ýaşly. Utamuşda bağışı daşyk, daşykda gara daşayak. Doğru. Bolu bilýär. Yollaşlym size işan ağa diýen soňlar soraýdym. Okak gelýän. Buharadan hywa geldim. Onunam könürgönje düşüp side gabat geldim. Doğru. Ay tuğuleme. Atu. Bir gün bilmeýiniň garadaşaýa obasyna ýaşullar maslahat edip bäherdenli ýakyn garnaşlaryndan Hadyruly işany özlerini bermeklerini sorapdyrlar. Olar näme maksat bilen işan agany obaňyza alyp gitmekçi diýip soraw beripdirler. Aslymyz garnaş, bula bir esasat sağlymyz sowatsuz galyp barýar. Bizim öz başymyza mollamyz ýok diýip baky ýedil aýtdy. Maslahaty Hadyrulyň öz çözmeli. Inelerin nununy bilen sapygyň iksem ağlaryny dinleýärdiler. Güderana maýlanmaly. Hadyrulyň öýlenine 6-7 ýyl bolanam bolsa, entek köpeli beren okdular. Nundan oğullar hoca gellidir, anna özüňem sapygyň oğlu Sary bilen kenäňem geýjek hem iýjek wagtlardy. Bizim öýünli garnaşlary yüreklerini aýtdylar. Yerli suwly bolarsyňyz. Benim işan agaly bors. Benim öz tapýan adym däl. Garadaşaýyň ýaşullarynyň sargydy. Ine şeýle diýip Ak Mehmet kekej aýtdy. Oň alňa zaman gürleýän sesi Hadyruly işanyň gulagyna hasam ynamleşdirdi. Ony baky ýedili bilen begen çygarsagam tassyklapdyrlar. Şu urunlardan soň ejelerem öz ýagdaýyňyza özüňiz serediň. Ýylgyna siziň ýanyňyza maslahata gelýär diýipdi. Hani işimide daşymyza geňeşip göreliň. Näme diýýärler? Onu eşdeliň. O wagty göçürip alyp gitmek maslahatyňyz bolmanamdyr onok.
Oğlun o kadar toyuya soğup biler diydi. Bakı yedili böğürün dinledi. Ardın zıradı. Gürrün yine de Hıdır oğlu hakkında gitti. Bolon gürrünü sapığa da düşünürdüler. Köne gatna ulugarın aşlar bolon üçün, hemme da sapı üçünem düşünüklüdü. Olar maslahatı çuğdamladılar. Olya diştiler. O niyetiniz päliniz var. Allah oňlasyny nip sapygam alalaşdy. Hıdır oğlu işanyň ödem muňa alalaşdy. Ony bizim öýüne göçürip getirdiler. Yer suw berdiler, çaý gurup berdiler. İşan ağa da öz bir wagt aýra düşen garyndaşlarynyň arasynda kem-kemden öwrenişip berläp gitdi. Dogry ol aslynda da şo waň adamlar bilen garyndaşdy. Bäherden arçman fewitleriniň adamlary bilen yer suw berişip göçüp gidip, göçüp geler ýörerdiler. Hıdır oğlu işanyň bizim öýüň garadaşaýa göçüp gelenne 4-5 ýyl bolupdy. Nowa adamlarynyň garyndaşlary geleli, toýya, sogurýaly öz adamlary bardy. İşan ağa baý wakçaly Koturata çeşmetiniň joşu bakýan ene ýabynyň boýundan şarňylap duran jaý salyp berdiler. Berilen ýerlerini urukdurdular. Aunu arpy ekerýaly, göge kerýaly ýerini eliň aýasy ýaly edip berdiler. Marköw dagynyň günnogor temir galagynak çeşmeň göz başyndan asmana 2 metrdenem ýokary ýuksowurlyp duran Koturataň bu ýaly janyňa şypa berji durnan göz ýaly gömgök suwuna ekinler böwürşi berýärdiler. İşan ağa bir hili ýarym göwnülük peýda bolupdyr. Ne gara gördüm. Dünýäň maly üçin adamyň göwnüne degjek bolup, öz göwnümi ýykjak bolup, ötmeýän günüm barmy diýip, öz ýanynyň içini gepledipdir. Ertesi ýerden erti namazyny okap, men bir bäherdene bark geleýin. Bir kundan dolanaryn diýip aýalyny aýdypdyr. Aýal oň göwnüniň galyny bilýärdi. Ebe oň göwnü çağan kyýalyny ýadykdy. Mirabyň suw bermänem dogurdy. Ýöne welin oň ýüreginiň töründe ummasyz bir hasrat kopýardy. Oň öňünde başyny dik saklamak her bir erkek kişiň ýa-da eneň başarjak zady däldi. Olunny 10 ýyl bäri ýönelgesizdi. Hıdır oğlu işan göktepe gaňjyklarynyň obasynyň içinden geçip barýaka. Birden oňa Kurban Murad işanyň göz düşäýe. Ol ýanyna aklara, "Be, o barýan Hıdır oğlu ýaly." Oň bir zatdan göwni alanlar. Ýönelige sowulmany geçen nädler. Baryň ýyzyndan ýetiň. Kurban Murad işan çagyrýar diýin diýdi. Öz ýanyndan bolsa, bir ağın göwnüne degipdir. Onu köşeşdireýin. Töredizlik bolanyna bizim üstümiz basyp geçmeli adam däl ol diýip oýlandy. Hıdır oğlu gelip salamlaşdy. Ýöne ol oý pikirlerinden ýaňa argyn görnýärdi. Hanýör, öýe gireli, bir käse çaý içeli. Taňry alkazyn. Men bäherdene maslahata barýan diýip göwnüň näksini Kurban Murad işana gürrüň berdi. Bahy seneme. Sonam näme etmeligini bilen okmy diýip Kurban Murad işana aýtdy. Hıdır oğlu oýa batyp duruşyna bilýän. Ýöne Taňryň öňünde beýle ýadyga galmajak bolýan.
Onsoňam Allahyň beren gudratynyň gören ýerinde harşlap ýörmelligine düşünýän idi. Gurban Murat oň bar wahanasynyň suw dälligini bilýärdi. Sehel zadyň perden dawutyna baryp degip durýanlygyny bilip durdy. Ol sowukkanlyk bilen dillenni. Allahyň beren gudratyny ömrüňde birdir ýarymdyr peýdalansaň bolar. Bilşiň ýaly-de. Şu maslahatdan soň Hydyr uly Işan gönü ýygyna gaýtdy. Hydyr uly Işan ertesi öýle namazyny okap boldy. Edil öýleriniň gapdalynaky ene ýapdan böreň-möreň bolup sekundda 3-400 litrlik goturata şagla wakyp ýatyrdy. Ol Bismillahirrahmanirrahim deyip gözlerini südüp iki ayagyny suwa sokup ýabyň gyrasynda jaýlyja ýerde oturdy. Taşyndan seresseň ol edil erkilenýärli, güýçli akyp ýatan suw bolsa, şondan aşağı kem-kemden azalyp başlady. Aşağıda suw tutup ýören suwçudur mirap suwuň ýykylan ýeri bardyr öýdüp ýaba syryp geldiler. Suwuň ýykylan ýeri ýokdy. Tolkun atyp ýygynanyp duran ýerem ýokdy. Bir görseler Işan aga ene ýabyň kenaryna iki ayagyny suwa sallap otyrdy. Suw edil ýere girýän ýarly. Suwçular algaşyp owaň ýaşullaryny aýtdylar. Ýaşullar Işana töwella geldiler. YouTube Mirasym kanaly. Allah Taala Hydyr uly Işana nazar aýlady. Şoň üçin ol ilkinji oğlawtynyň adyna nazar dakdy. Kene Işan kakasynyň sapak bermegine diňe bir musulmançylygyň däl eýsem, ähli diniň dören ýerlerinden, günnur akyllarlarynyň kitaplaryndan okap çykyp duwe pişiripdi. Kene Işan sakally sarmykly adamdy. Onu tüweleme çağa basyp gidipdi. Oğul gaýlary Nazar, Annamrat, Gurban, Recep, Alyas, Ahmet, Yusuf, oğul Cemal, Gülcemal, Eneke we Gödellaga Hydyr uly Işanyň nazar düşenini oň göwünü ýa-ýala çylýardy. Ors paçalygy döwründe Hydyr uly Işana Orta Aziýa musulmançylygyndan adam gelip oğlu Kene Işany Daşkentde ýygnaga alyp gitjekdiklerini sorapdyrlar. Hydyr uly Işan olinni oda soýkylardan ulanypdyr. Öz çösünipdir. Şondan soň Kene Işan şendan Daşkentde gidip geler ekeni. Hydyr uly Işan 80'den mazal geçenden soň oğlu Kene Işan Daşkentde gitjek bolanyny barjak ýerinde Hyýwa Buhara muslimlerine duşýanmy diýip sorapdyr. Owa kaka. Olardan okumady kitaplanma alyp gelýän. Onna bir zat et. Ine şu men ömür boyu edeni işlemmiň biri. Muňa Kur'an-ı Kerim we Rawna Islamyň şerhi diýip at goýdum. Ulun daş basmalary bardyr. Şunu çap etdirjek bol. Çıkardyp bolsa taliplerim üçin gowy boljak. Kene Işan kakasynyň gol ýazmasyny göçürip Daşkentde äkidipdir. 1911-nji ýylyň tomsunyny Hydyr uly Işan näsaglykdan aýňalyp bilmedi. Tomsun ıssasy hem garrylyp Işan aga agyr düşdi. Ol bir gün nepesiniň gowrazyk wagty oğluny ýaryna çağırıp maslahat berdi. Oğlum, kakaň ýagdaýyna özüň görýär. Indi menden saňa kömek
Hansat däldir. Taliplanmadan gün gelliçe köpelýä. Sen bir giň metçidiň düýbeni tutdy. Allah diýip salp başla. Bolýa kaka. Sağlyk bolsan ha tähetli jogun aşawada gidip kerpiç suýuryk gaýdy bererin. Sen bir aýyň al. O zatlaň bir alajy bolar kaka. Enne oğlum, meňem bärimden aňrym ýakyn. Ben maňa seretmedi. Aýdyşmaýal ediber. Bir 1912-nji ýylyň tomsy düşdi welin. İşan ağaň taby petelip başlady. Merkezi garawumyň derwede owasundan bäri kum içiniň agla we adamlary tejen bilen bamyň arasynyň jemaaty beýle üzülmeýän tapgyr onu soramagy gelýärdiler. Olaň ýaşaýan howlusynyň töweregi baý wakçalykdy. Hatara erikdiler güllü ýörünje olup pelleň arasy soramaga gelen adamlardan hyň berýärdi. Hadyrly Işanyň diňe ýakyn hossarlar otyrdylar. Işan ağaň aýdýanlaryny şu obolu gul jarçy bilen türkmen jarçy ikisi gerekli geregine minara çykyp jar çekip adamlara ýetirýärdiler. Boyu 2 metre yetip duran daýaw peşeneli adam jarçylara ýüdülenip "Enem, Işan ağa aýda görýün, ol bize gonum maşy bolup bere görsün. Öňem habarladyr ýatladyň" diýdi. Hyň berýän märekede beýinjelik başlandy. "Aha, bu näme diýdiňiz boldy ýaşly? Sabarly boluň ahyry. Ente gol ayetde ahyry. Nim, mundan habarym bar. Ýöne gonum maşy boljak adamyň şertleri bardyr. Oň özüniň nepesi ýerindeke gonum maşy boljak adamyň öz razyligi alınmaly diýdi. Türkmen jarçy baky ýediliň aýdanlaryny Hadyrly Işana ýetirdi. Oň hossarlaryndan tesýün çykan okdy. Işan ağa özüni on çokly erkedip bilen okdy. Ol gonum maşy diýlenine ýumulgy gözlerini çalaja açdy. Ol bakagadyr. Bolýa. Ýöne ýeke ýatmany kyn görýän idi. Işan ağaň aýdanlaryny gul jarçy märeke ýetirdi. Ýörünjol peliň üstünde aýynjalykly oturan adam ýerinden turdy. "Adamlar, razy bolsaňyz, Işan ağa ýollaş gelýänçe men oňa höwür bolaýyn." "Ha, märeke de razy. Aýdaýyň Işan ağa." Muny diýen aýja batyrdy. Şowunyň ertesi 1912-nji ýylyň 8-nji awgustunda anna akşamlyga batlap Hadyrly Işan dünýäden ötdi. Gölegçiler amgaryp köpdi. Işan ağaň yerleşdirilen tabydyny bir-birleriniň eginiň üstünden geçirip jaýlanjak ýerine getirdiler. Sadakamyz bolsun diýip 6 sahan köşekli düýäni iýdik gelip oňa narh kesip kümüş horana öwrüpdirler. Muny belli küççü täşli taýla ogly
her üşmekde aýdardy. Sebäbi ol işan ağa jaýlananda oňa gatnaşypdyr. Aýja watyr içine ýarty çörek salynan ýalygy bilen içmegini alyp, Hydyruly işanyň gowrunyň ýanyna höwür bolmagy geldi. Ol gonumçylykdan çykyp, ýerden ertir namazyny okap, gün ondan soň aýdýady. Ýejara ikindi namazyny okap, soň ýene işan ağaň ýanyna höwür bolup ýatardy. Şeýdip 40 gün ýatyp turdy. 40-njy gün owaň gele tiresinden bir garry jaýal getirilip jaýlandy. Namaz hon adamlaryň maslahaty bilen aýja watyr şondan soň işan ağaň ruhy bilen hoşlaşyp öýlerine gaýtdy. Sürgünçülükde Kene işan 1860-njy ýylda Bäherdeniň Ozolku pasiýolowundaky daşlyk owatyna dünýäge ýenýär. 1943-njy ýylyň başlaryna gyşyň 40 çillesini aradan çykypdyr. Bizim öýünli ýaşy 90-y sermäp ýüren sary gara oglunyň nepesi düdü wagtyna aýtmagyna görä şeýle maglumat bar. Stalingrad söwüşi gabawda wagty bide 2-3 gün diýinç berdiler. Mart aýdy, şonu ýdymdan hat aldym. Dogonyň ataň oglu boldy. Sen gyýdyň boldy. Kene işan bolsa aradan çykdy. Hydyruly işanyň eden sargytlary Keneň gulagyna iňläp durardy. Kakasy ýok bolan soň Kene işan oňa boyun alan zatlaryna çynyrgapdy. Bişen kerpiçden sypaýy örlen meçit sallyrdy. Oglan okudar ýaly medreset keltdi. Şo döwürde bu jaýlan kerpiçini Aşgabatyň gaýra başyndaky kerpiç zawodundan düýe goşulan araba bilen daşap çykjak bolsaňam näçe gün gerek dahyry. Arabaçylar Allahul arabaçy, Uradul arabaçy ýaly ýüller şadam owalarynyň dini awtkady, ýylyň medeniýeti üçin uly ýylyň onnada işan agalan müňlerçe taňry ýalkasyny alypdyrlar. Şo meçitde okuyanlar meçidin ulu kapsynyň ýokorsyna Hicra kamary senesiniň 1332-nji ýyly diýilip ýazylgydy diýýärler. 70 basalykly ýaşan bally döwlet ogly Kene işan ýogalanyna Orta Aziýa dini guramasynyň adyndan oňa gaziýetde gynan çykanlygyny görüň berýär. Sebäbi bu dini guramada ol agza ekeni. Kene işanyň Gadawstanyna we Orta Aziýada sarpasy uly ekeni. Gadawstanyň dini imamy we Babahan ahunlaryň ata-babalary, ulamalary bilen gatnaşyp ekeni. Medresede okuyanlar gün gelligiçe köpelipdir. Töwerekdäki akdaş ayak, çeltek, miriş, azygan dowalarynyň gelip okuyanlar ören köp ekeni. 1932-nji ýylda Kene işany Daşkende çağırıpdyrlar. Bu edek onu dini guramalar dälle, döwlet guramalar çağırıpdyr. Ol kakasynyň Qur'an-ı Kerim we Rawnakul Islam Şerk atly kitabynyň gol ýazmasyny berdäki gadymy daş basma çapkanasyna berenligini, özüniň medresede oglan okudýanlygyny boyun alypdyr. 1937-nji ýylyň gyşynyň başynda bolsa, ol owasyna gelenden soň Özbegistana,
sürgün ediljegini eşdipdir. Garadaşaýa owaty bilmeýin demir ýol stansiýasy bilen gatyşyp otyrdy. Şo wagtlar oň goňşuragy Çürü Bayram ogly demir ýolçy bolup işlän üçin kene işan aljyrap oň ýanyna gelipdir. Geli işan ağa diýip onu pejiň maşyna geçiripdir. Oktýabryň aýaklary, noýabryň başlardy. Çürü, dün maňa biliň Sırderýa sürgün edilýänmedi habar berdiler. Şuny uramaly. Dünem habarsyz bolamsoň. Ba goýunlary öldürdük. Et bar leýs bolup ýatyr. Kakamyň dogany gynnada aňyrky jaýda uklap ýatyr. O pahyram bu habar aýallardan eşdipdir. Gynnadan maşga hemmämiz alyp gidýärler. Näçe adam işan ağa. Olaly kiçili otyk adam. Wah, işan ağam. Ediliye ködüň bolaý saňa bardady bolardy. Näme etmeli çüri. Näme etmeligini işan ağa ile senden soraýa. Men saňa näme diýsem käm. Beýle bolsa meňem ködümiň bir ýerde işim ýok çüri. Onyan sağ kapıdan yetkince oğlan gelip işan ağa koşluğumuz araba yükleýärler diýdi. Oban adamlary gözi ýaş bilen kene işanlary uğratmak üçin bilmeýiniň demir ýol bagdalyna gelýärdiler. Garadaş aýaklylardan, goňşy owalardan gelenler ýer tüýşüni ýarly. Olaň hemmeti kene işan bilen hoşlaşyp bilmediler. Diňe çağa çuwa minnürleýänni, goşgulum ýüklenýänni görüp galdylar. Uğratmaga gelýänleň biri Sırderýa soğukdur şu içmegi mege işan ağa allyp akırdap duran bagana içmegi kene işanyň egine atdy. Edil şo wagtam olar alyp gidýän otlyň üstüne hällenmär ot ýaktyrman ýören guramaçy ýolbaşçy işaýdan işan ağaňa içmek gerek däl. Oňun nüşe jogaladasy ýok, içmek bile gerek diýip oň egininden silkip aldy. Uğratmaga gelenler ola adamy tas düýtmän käler gapdalla sesini çykarmandyran olaň öz ýollaşy bolýan adam gürrüňe goşuldy. İşan ağaňa adym tutmaň. İçmek oň özüniňki. İçi buğdaýaly gazyl wagonlar bilmeýiniň men diýen öňe düşýän adamlaryndan mas ýüklenip nire desiň Sırderýa diýip zoguny gup edip zordan uğrady. Garadaş elenip durdy. Müňler çöp kura adamlaň aýarlyp tatlaň çağa çuwulan göz ýaşlaryndan ýaňa bilmeýiniň üstüne çaňmasan asfalt perrony besse-bessedi. Birdenem haplap garly ýağışly gapy tupan geldi. Gözüň açar ýarlärdi. Gazyl wagonlar harasadyň içinde ýetip gitdi. Bu ul hojolukdan ýeke galan aýarly oňlary gynnaň ýeke özü ahynala çekip gapysy açyk bu ýal jaýda oturdy. Ulyl wagdarlan bosup geldiler. Gannany ilki han geldi serdarlan galasyna arastaja otoga göçürüp alyp gitdiler. Soňuny öz garnaşy meret ýegen gelip ýognady. Sürgün edilenleri kaganyna düşürdiler. Soň olary Juma bazar diýilen ýere eltip bir haňlap duran saraýa sokdular. Saraýyň içinde 3-4 ýerde çöp çalam ýygnap ot ýakardylar. Ullardan meter çağı çuwolary sowgalyp gelýärdi. Ay gün geçip durdy.
innep barayanam ýokdy. Bulardan miýardylar. Yerli özbekler Kena ağa, İşan ağa da İşan ağa diýişip oňa uly sarpa goýýadylar. Emma İşan ağa kim zadymy ýok diýip Taňry ýalkazyndan başga söz aýtmazdy. Ýöne olar nämedigini bilýärdiler. Ýöne olaram çekinýärdiler. Birincisi, olar sürgünläk adamlardy. İkinciden, özleriniň bir döwüm çörekler hyllarlady. Bular bilen bile varan, bizmöýüniň keller tiresinden sürgün edilenler içinde 7-8 sany degenekli, öz uğruna dowumly ýigitler bardy. Olar neredenler bir yerden bir çörek ýarty çörek getirip urudylar. Olar ilki bilen gelişlerine İşan ağaň ýanyna baryp çöreklerinden bererdiler. İçi pedul biri biýagdaý synlap İşan ağaň ýanyna gelipdir. İşan ağa, olun çöregini alıp ýeňiz boli, ol musulmançylyga dogrumy? Bu çörekler ogurlyk bolsa näme bilýäňiz diýipdir. İşan ağa, hiç wagt adama gat gaýrym söz aýdan adam däldi. Ol şol sowukkanlylygy bilen jogap berdi. Ula adamlar 40 gün içinli öler ölmeze sabır kanagatda bolýarlar. Ýöne neresi çağılan günäsine galynmasa ýaxşy. Şu näni öz üstüňe alaryny ýeňň çağalary aş saklap bolar. Şo wagtam İşan ağa oğlawtygyň boldy diýip boşladylar. Ol elinäk çörekden agzyna salaýar ýaly bölejigini dögüp boşlukça berdi. Cuma bazarda doglan üçin bu çağaň adyna Kene İşanyň özi Cuma uly dakdy. Bu oglanjyk Gurban İşanyň ogludy. Olar diňe kakalaryny diňlärdiler. Keneň iň uly ogly Nazar İşan gelip, "Kaka, şu çağaň adan adyny dakdyň. Ýöne menem oňa çerket çetiň içinde tüssäň arasynda doglan üçin adan adyna ýanap çerke zakaýyndy." Kenaga çalajaýylgyrdy. "Takaý oğlum, çerkedem gowat. Ne hemmemiz goşuň aňlawyna doňdurman saklaýanam çerkede ahir" diýdi. Täze dünýäniň çağajagyň aglaýan sesi. Saraýyň içinde bir usaýan çerket çetiň tüssesi bilen uzaklara ýaýlyp gidýärdi. Sürgünläkler gara gün bilenem öwrenşip gitdiler. Demlerine degilmese oňu dedýärdiler. Agyr günler, ajy günler geçip durdy. Ölmedik hemmesini görýär. Kene İşan çağalaryny awtyklaryny horlamajak bolup, öz bokurdogynyň bir döwüm çöreginem kesýärdi. Ol tanar ýaly bolmadyk ýagdaýda horlandy. Emma ýagdaýlara, töwerekdäki bolýan wakalara welin der salmagy başarýardy. 3-4 aýyň içinde yerli ýagdaý bilenem öwrenşip gitdi. Her näme-de bolsa, Kene İşan öz owasyny küýseýärdi. Şo küýsegi bilenem ol otla münüp bilmöýüne tarap gaýtdy. Otly tejene gelenine wagdarly oňa öz owadoşy ýakyn adamy duşaýdy. Ol Kene İşany ilki tanamajak boldy. Soň bilik garly. Ol zordan ýeni İşan agany otludan nüşürip Altağız gatlasynyň apdalyna kühüttüjek jaýyna alyp gaýtdy. İşan agaň ýagdaýyny aňypdy. Bir hepdeläp kapdalyndan turman oňa suwluja nahar berip ödüne getirdi. Aýag üstüne galdyrdy. Gürrüň döşlük başlandy. "Menem İşan aga siz bilen bile gitmelim. Emma 10-20 gün ýanyna kelläme bir pikir geldi. Gel ay şolon gözüniň alnyndan üýtgäp göreýin diýdim.
Şeýdibimin ha, ine altağırın şagyrlysyny dinläp ýatyryn. Muny oňardyň. Bizem inläp barýan ýok. Näme işläýin? Tejene göçüp gel. Çağalar şo ýerden tejene bir ýagna. Soňam görüp gelen mamy. Allah bardyr. Kömek bererin. Şuma bazaryň saraýyna derek bir saraýy. Tejeniň ýylgyň keppesinden hem urar Işan ağa. Işan ağa muňa şobolly. Şarňyllap duran ak jaýlardyr hatara aýlere göçüp gelene dönýü. Ol ýygyna gitdi-de, bir ýejede götürilip çağalar otla bassy. Tejene göçüp geldi. Ýerleri öd öýleri ýarly. Eýem Tomsun göwagy ýetişipdi. Çağalar garrybendin tejenlileň aýdyşy ýaly. 6 hünekli 6 agzyň öňündäki ýaýyn suwda balyk bolup ýürýärdiler. Dursun Jemal eje, Ahmet, Yusufa diýip suwa düşüp ýören ownuk çağalaryny suwdan ätiýaz edip çağırýardy. Gelin oglum, maňa aýtman gitmäňe, gelin hany. Çağalar düşmüjedi. Çağalar ýetişýärdi. Şeýdibem kene Işan 32 baş bolup Özbegistana sürgünlükden soň tejeniň üstü bilen tügelemi 2 hisse köpelip 1942-nji ýylda ýene öz owalaryna bilmeýin Garadaşga göçüp geldi. Öňkü işikli ýwanly jaýlar maliýatawyna öwrilipdir. Äpşige gapylar bir wagt ýerinden gidip weýran bolan meçit medrese gözüň düşenini agyň tutýardy. Awynyň arpadyly güllü ýorunjaly pelleri çöp basypdyr. Gumuklukdy. Kuş umurslaň mekanyna öwrilipdi. Kene Işan şonuna bir ýüregini tutdy. Soňra ullan demin alyp özüni dürsedi. Allah Taala'ň özü o bilýär. Aýrat et. Olar owaň ýaşullar bilen maslahatlaşyp, köne gadym owaň ileri başyndan saklanja jaý tutundylar. Öz owasyna ýygnandylar. Oturataň edil kapylaryndan akyp ýatan bu ýal suwundan içip doýup bilmediler. Öňden oturan peýwendi erikleri, gara halili üdümlere gözüň düşenine dünýäň iňäp gidýärdi. Hadyrguly Işanyň täze meçidi. Hadyrguly Işan ýolan soň kene Işan oň ýygyny tutdy. Orta Aziýaly dinarlar kene Işana uly hormat goýup oň bilen gatnaşyp başladylar. Emma kene Işan Sırderýa atlanyrlan sürgünçilige gidenden soň olaň ýaşan jaýlary, gara öýleri, meçit medreseleri weýran edilipdi. Belli bir adamyň ýykışdyryp ýöreni görülmese de
Odolku gurnolu hojoluk gün gellegse dağap barýady. Dağ adam, owaň adamlary şo meçidiň medreseň düýbüniň tutulan ýerini her edip kesip edip ýitirmän belläp goýdular. Şunuň bilen bu aradaky ähli urrun suwa akyp giden ýaly ýatdan çykypdy. Ine Türkmenistan öz baştaklygyny alyp garaşdyrlygyny oglan edenden soň owa adamlary Odolku kolhoz başlygy bilmeýin üçin köp işler edip giden Kerim Ahmetyarowyň iş ýerine bardylar. Ol köpü gören tejribeli adam bolan üçin ilki öz ýanyna gelenleň özlerini diňledi. Sağlyk amanlykmy? Näme howsal görnýäňiz diýip Kerim Ahmetyar sorady. Kerim ağa, bile sana ýene bir ýük ýüklemekçi. Ine garaşsaz bolduk. Hani sen bir zada şu adamlara aýdyp ber. Oğlan günümez biziň hemmämidi. Hadyrguly şan oğlumçylygy ýagnar. Maky gelen ýokdugyny hemmämeden bilýäs diýip sözüne dyny berdi. Kerim ağa ýylgyrdy. Dogry aýdýaňyz. Nesip bolsa hemmämeden barjak germez. Ine musulmanlar ortorak ýarlaryny welin, meňem nesibämde bolsa Hadyrguly şana getiriň. Men muny Begümrat çala, oýuna salyprak bir gurrunçylykda aýdypdymam. Kerim ağa, entek bir beýtmägür. Men başga gurrun üstünden elçek boldum. Onunçylygyň edil, günnogor ýüzünde İşan ağalyň 100 ýyl mundan öň salynan meçidiniň hem medresesiniň hem ýeri bar. Dogry üzüm ekilipdir. Emma adamlar 14 çünkün belläp goýupdyrlar. Şo ýeri halka ber. Özüňem dik durup meçit medresämizni keldip ber. Eýle bolsa baryň meň şofýorum çagyryp beriň. Onu ýança başlagyň şofýorunyň özi geldi. Çary. Bar kakawayam ýanyňa alla Begümrat çalany, hojat ýalaňazy, goşnadary derrew şeýere alyp geliň. Diýlen adamlar alymny salymny bermän, başlagyň ýanyna alyp geldiler. Olar nämedigini düşünen okdular. Gelen adamlaryň ýöňünde Kerim ağa şeýle diýdi. Birinciden, yer injinerini tapıngda diýen ýeriňizden 6 hektar ýeri ölçäp alyň. İkinciden, meçit gurmak üçin hemme taraplayın ahlasly dik duran adam gerek. Men ödüme oňurjak däl. Owadan kimi tutsaňyz tutuň, hakyny töläliň. Ýogsa da şu 3 adamyň birini saýlaň, şu wagt oň boýnuna ýükläliň. Oturanlaryň arasyna dymyşlyk aralaşdy. Kyn işdi. Halallyk we galan ömrüňi sarp etmeli. İş ýeňilläli. Ýaşullar guruluşy Begümrat Mämmet Seyit oğlunyň üstüne almagyny ýene bir gezek berkitdiler. Begümrat ilki bilen hojalygyň çykdajatyny kefitledi. Soňra ýaňy baýlaşyp barýan hojalyklaryň eýelerine, edaralara haýır sahawy diýişi bilen radio, telewizor, gaziet, jurnal arkaly ýüz tutdy. Gaty köp guruluşyk materiallaryny ýygnady. 1992-nji ýylyň fevralynyň aýaklarynda bolsa, bir sehetlice gün Aşgabatda gidip Berdimrad ahun çary oğluny alyp gelip uly ýylyň sarpaly we sahawatly adam söküminde oňa Hadyrguly İşan meçidiniň düýbüni tutturdy. Soňamda Şoğlu welaýatyna, Hywa, Bukhara, Fergana tarapyna aýlanyp usta gözledi. Boyun alýan ýokdy. Meçit juda uly, sütünsüz bolmaly. Nesibelüni bardyr.
Han sabarly bolaýyn diýip ol öz-özüni köşeşdirdi. Şo günlerde oňa ýerligi Marly, Mary vilayatynyň Murgaw etrabyndan 40 ýaş töweregindäki bir adam gabat geldi. Oň ýürgünli ady Gurban öwelek ekeni. Gurban özüniň edip ýüren işini gürrüňlerdi. Adyňyz näme ýaşly? Begümrat. Begümrat ağa. Agyr işiň bar. Muňa tehnika gerek, ussa kömekleşer ýaly 40-50 adam da gerek. Dogry. Tehnika, uruluşlar, materiallar barada gürrüň ýok. Maňa güýçli ussa gerek, Gurban. Ussa tapylarla. Kim bar? Han salgy ber. Men bar. Marty öreklerine garaşdyrlygymyz alanmasoň 7-8 metçi sallym. Bark gördi gelä. Göwnüň ýetse boyun alaýyn. Begümrat ağa Gurban öwelegiň Türkmenistanyňky beýleki ýerlerde salan meçitlerini görüp geldi-de, beýşi Gurban öwelege ynandy. Gurban öwelek bir ýerdäki guruluş materiallaryny, tehnikany görüp işe hasam otudy. Şeýdip içiniň namaza duruljak ýeriniň özi 1200 kvadrat metrlik sütünsiz meçidiň guruluşy başlandy. Meçidiň üstündäki ysy sowuk geçirmeýän termos şekilli 2 gat gümmözüniň beýikligi 27 metr. Adançyň münüp adan aýtmaly aýratyn salynan minarasynyň beýikligi 30 metrdi. Şundan soň Begümrat aгаň ýükü ýeňlän ýaly boldy. Sebäbi Gurban ussa oň maňlaýyndan diýräpdi. Gurban öwelek Mar şäherinden 27 ýaşly Aman Kakajan, 18 ýaşly Şatlyk Murat Gatdiýew diýen üren ussat netçarlar tapyp geldi. Olar meçidiň agaç haşamlaryny sygyryp terede oturaýmaly edip bilýän ýigitlerdi. Bir 1997-nji ýylyň 23-nji aprelinde Türkmenistan müftüliginiň hataryna durýan Hydyruly Işan dini uramasynyň düzgünnamasynın vilayatda ilkinji bolup tasdiklanmagy Begümrat Hazyny hasam begenlerdi. Soňra 1997-nji ýylyň 22-nji iýulynda bir dini urama döwlet tarapyndan tasdiklanyp 01-23 sanly şahadatnama berildi. Häzir meçit dolu gurulup butorly. Ortadaky gümmözden agrama 1 tonna çemeti şelpeli çıra sallanyp dur. Möçberi 1220 kvadrat metr bolan namadlygy meçidiň açylan güni ýadaýmaly. 6 hektar meýdany tutup oturan meçidiň howlusyna her birini talipliň 10 tan sokap biljek 12 hüjre bar. 10 adamlyk mihmanhana, 1000 adam bir wagtyň özünde ýerleşer ýaly sadaka jaýy bina edilipdir. Howluň aýag ucunda sadaka mallarynyň saklanar ýaly jaýlary, sadaka sowma üçin 100 litrlik gadanlaň ojaklaň ille bolaý, gözüň dokunurýan ojor odunlar getirilip goýulypdyr. Kerim ağa pensiýa gidenden soň Begümrat Hazyny öýlerine çagyrypdyr. Begümrat, meçidiň guruluşyny nädiýäň diýip sorapdyr. Kerim ağa tüweleme meçit gülýaly. Gelip görüp gidýänleň göwni ýetýär. Senem göräýi gidelliýe. Kerim Ahmetýar meçidi görmäge razylaşýar. Owaň namazhon adamlar bilen täze binaň içine aýlanyp gördüler. Kerim ağa şonno şeýle diýdi. Haja tüweleme muňa göz degmesin. Men 30-40 ýyllap başlyk bolup şarňyllap duran ýekeje kulubam salyp bilmedim. Sen muny oňorupsyň. Janyň sag bolsun. Bu hyzmatyň üçin bütün ýylat saňa alkyş aýdar. Milady hasabyndan
1997-nji ýylyň 28-nji dekabrynda Hijri kamar senesinden 1418-nji ýylyň Meret aýynyň 27-si güni Hydyrwly Işanyň täze meçidiniň açylyşy boldy. Ýurdumyzyň hemme ýerinde bolşýaly Hydyrwly Işan meçidiniň bina edilmegine ýüregi bilen goşulan uly iýlemedi Taňry öz penasyna aman saklasın. Meçit Büdümöýüniň 40 ýyllygyna ýerleşýär. Şol obada Hydyrwly Işan gonamçylygy bar. Allah ulunu Ursa Hedef 1998-nji ýylyň 9-njy ýanwary